Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündülügi. Türkmenistan gaz pudugyny Russiýa bilen täze iri ulalaşyklary maksat edinýär diýip Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen 6 fevralda Aşgabatda geçiren duşuşundan soň metbuatda çykyş etdi. Президент Туркменистана в ходе беседы выразил удовлетворение тем, как газовая проблематика у нас сейчас в нашем диалоге рассматривается с прицелом на поиск новых, далеко идущих масштабных договоренностей. Biziň duşuşumyzyň dowamynda Türkmen prezidenti gaz meseleleri boýunça gepleşikleriň barşyndan kanagatlanýanyny aýtdy. Gepleşikler täze uzak möhletli we giňerimli ulalaşyklary göz öňünde tutýar diýip Lavrov aýtdy. Iki ýurduň arasyndaky hökümetara Sowda ykdysady komissiýanyň geçirjek duşuşugyny iki taraplaryň neft-gaz hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşdylar. Duşuşugyň geçiriljek wagty bilelikde kesgitlenir diýip Lavrov aýtdy. Ol Gazprom bilen Türkmenistanyň hökümetiniň arasyna türkmen gazyny Russiýa iýermek boýunça gepleşikleriň dowam edýänligini belledi. Men şunu aýdyp bilerin, ýagny türkmen prezidenti biziň gatnaşyklarymyza baha berende Gazprom bilen geçirilýän gepleşikleri makullady. Gepleşikler dowam edýär diýip Interfax Lavrowyň sözlerini getirdi. Prezident Berdimuhammedow bilen geçiren duşuşundan soň Lavrov Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredow bilen duşuşdy. Meredow Türkmen prezidenti bilen Rus daşary işler ministriniň arasynda ören gowy duşuşugyň geçirilendigini aýtdy. Prezident Russiýa bilen Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşlygyny nutady diýip Meredowyň sözleri Interfaxda sitirlendi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosunyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Esenguly Trawynyň merkezinde düýün 5 fevralda geçen ýylyň netijeleri boýunça gazanylan bayragyň 1 million Amerikan dollarynyň gowşurulmagyna bagyşlanan dawara boldy. Dawarada çykyş edenler Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezident saýlanan ilkinji ýylyna we soň 2008-nji ýylda Esengulyga gelip bu sebäpden ýaşaýjylar üçin eden aladalar üçin minnetdarlyk bildirdiler. 1 million Amerikan dollary bayragy TDH-nyň maglumatyna görä ýylyň dowamyndaky iň gowy görkezlere eýe bolan etiraf berilýär. Emma Azatlyk Radiosu bilen anonim şertde gürleşen ýaşaýjylaryň bir topary Esenguly 2007-nji ýyldan bäri üýtgen zadyň ören azlygyny, ykdysady kynçylyklaryň, hususan giň ýaran iýsizligiň saklanyp galýanyny görüň berdiler. Prezident Berdimuhammedow 2007-nji ýylyň martynda Esengulyga gelenden soň bu etirafy ösdürmek hakynda ministrler kabinetiniň ýürüýte karary kabul edildi. Bu kararda cennet wada berilýärdi. Emma cennetden geçen Esengulynyň köçelerinden ýörer ýalyl. Şäher ady berilen oba juda gözgöýni ýagdaýda diýip adynyň aýdylmalygyny soran ýerli ýaşaýjy aýtdy. Esenguly trawy Hadar deňdiniň kenaryna ýerleşen soň bir ýerde adamlar suwdan gorunmak üçin ayakly zaýlar diýilýän agas zaýlarda ýaşaýarlar. Bu ýagdaý häzir hem saklanyp galýar. Täze zaý gurmak köp adama başardan ok diýip Azatlygyň söhbetdeş aýtdy. Esengulydaky iň esasy mesele iş orunlarynyň ýapylmagy, adamlaryň işsizlik meseleleriniň uzak ýyllar bäri çözülmezligi bilen bagly. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar günneligimizden ýersiňiz. Türkmenistanyň alternativ habarlary nesiri geçen ýyl daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň 150den gowragynyň deportasiýa edilendigini habar berýär. Neşiriň öz çeşmelerine sallanıp ýazmagyna görä bu maglumat Aşgabatda çağalar daşary ýurtlarda okuyan ene talar bilen geçirilen ýygnaklarda aýdylypdyr. Azatlyk bu maglumaty başga garaşsyz çeşmeler esasynda tasdiklap bilmedi. Deportasiýalaryň sebäbiniň Türkmenistanly studentleriň baran ýurtlaryna kanunçylygy bolmaklary, kadasyz hereketleri we okuglaryna ýetişmezlikleri bilen baglydygy aýdylýar. Bu duşuklar şu günler paýtagtyň dürli mekdeplerine geçirilýär. Şol ýygnaklaryň birine migrasiýa gurulugynyň, harby komissarlygyň, dinarlaryň we Aşgabat häkimliginiň wekilleri gatnaşdylar.
Migrasiýa gullugynyň wekili daşary ýurtlara okumagy giden studentleriň okuw bilen bolmalygyny aýtsa, din wekili olaryň diňe mescitlere barmalygyny, beýleki din akymlardan daşda durmalygyny ýatlatdy diýip Türkmenistanyň alternativ habarlary öz çeşmesine salgylanyp habar berdi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azadkhabar.com.